Assalamu alaikum hormatly ýerleşler. Bugün 2020-nji ýylky simpoziumyň soňky hepdesi, 5-nji hepdesine geldik. Gatnaşýanyňyz üçin köp sag bolun. Bu çakaçy näçetine gatnaşyp bilensiňiz bilemok. İnşallah gowy geçendir we bugün kölerim gyzykly bolarym ka diýip garaşýany özüme sagyrsyzlyk bilen. Onda nesibedenden çıkışlara başlayayım. Birinci çıkışımız bugün Dr. Amangel Töraýew. Amangel Töraýew 2013 ýylda Türkiýanyň Middle East Technical University ýa-da ODTÜ Orta Doğu Teknik Üniversitetini gutoran. 2015 ýylda bolsa iki üniversitetten magistraturyny alan, ustadlygyny University of Picard Jules Verne, France, Warsaw University of Technology, Poland, from University of Marseille, France. Üç üniversitetten Marota'da. 2019 ýylda bolsa Cambridge Üniversitetinden Physical Chemistry urundan doktoranturasyny alan. Şu wagt bolsa 2019 ýyldan bäri Oxford Üniversitetinde Postdoctoral Research at Engineering Science Department'da researcher bolup postdoctoral researcher bolup işleýär. Öz iki sanak patendi bar. İkisinem birleşýär diýe, birini alan 2018 ýylda ikincisini bolsa integam tasdiklanmagyna garaşýarlar. Ondan daşaram iki sanak makalasy bar, ilmi jurnallarda çap edilen. Olaryň hem 5-ti birinji awtor, ýalňyşmaýan bolsam ikisini birini ikinji awtor, galanlaryny da üçüncü awtor. We türlü seminarlara we konferensiýalara gatnaşan. Amangel Töraýewiň bugünkü çykyşynyň ady bolsa Electric Vehicle'lar, Electric Machine'lar we Ongoing Research Progress in the Field. Şol ulgamda alyp barlayan researchler biz bilen paýlaşmakçy. Amangel köp sag bol, wagt aýryp gatnaşanyň üçin. Sagyrsyzlyk bilen garaşýar çykyşyny. Bolýar. Köp sag bol menem çagranýyz üçin. Men screen share edeyim. So köp sag bolun gowy introduction üçin. Men hazır elektrik maşinler barada research etýän. Elektrik maşin diýse esasy bizim researchimiz ýöne batareýler we şolar üstüne gidende. Soň gysaça özüm barada aýtsam, men özüm Lewapdan, Halaşdan, soň ODTÜ'de fizik okudum. Ondan soň aslında prokoljalat ýani şundan soň men Schlumberger'e işe gitsem, kendi bir işe tawşydym, aslında Ankara gelýärdim. Birinci egzaminden geçtim zaten. Bir dosyalarım Avrupa master'e git, Avrupa'nı gezersin 2 ýyl diýdi. Soň menen bor diýip tawşydym. Soň Erasmus Mundus diýip master programlary bar. Şu her bir diş ýyl aslında 5 üniversitetde, ýani 5 Avrupa üniversitet galan 2 external partners. Soň her semester bir üniversitede gidip okýan. Soň mesela men şu 3 üniversite seçdim, ikisi Fransýada, biri Polşada. Ýöne 5-sinden diplomyny alýan, ýani şon ýalanrak soň. Soň master teziň iň soňky 6 aýynda da daşaryk mesela başga bir ýere, ýani master tez research üçin gidip bilýän. Men Angliýa Cambridge seçdim, şoňa gitdim. Ondan soň onda 6 aý master teziň üstüne işledim, fuel cell'ler üstüne. Ondan soň aslında şoňa gitmezden şu University of Picard'da men Thomas staj etdim da şu ýerdäki professor men bilen PhD galjakym diýip men Angliýada daýmasam zat diýdim soň. Olam bile edilsen iki üniversitet joint bolup 50% ýani ýarym Angliýa ýarym Fransiýa diýdim. Soň menen bor diýdim, soň professor Angliýa geldi, professor gürleşdi, näme gürleşýär bilemok. Ýani umumyň şeýdip Alistor diýip European funding alyp ondan soň şu iki üniversitet arasında PhD etdim 3 ýyllar. İkisi arasında her 6 aýdan gatnap ýördüm. Ondan soň geçen ýylyň martynda men PhD'mi gutardym. PhD şu diplommy goramdan soň 2 gün soň
Oxford'daki bir professor, bizim uğurda işleyen bir professor mail attı da şeyle yani aslında köp yani bataryalar biraz ulu olsa da lityum oksijen bataryalar yani üstünde işleyen adam azırak da son köp kişi birini tanıyan son o profesora men tanıyadım, men onu tanıyadım son mail attı. Şeyle bu toran son paragraf men uğurda postdoc research etmek body. Menem board dip son PhD muhtaran son 6 ay var son. Anglia'da geçen Oktyabr'ın sonundan başlap research ettim. Son asıl tema gelsek ne için elektrik maşinler ya da hastaki ova. Sesin azıcık kavat boğulup geliyor oğlum bilmedim mikrofonu dödüp biliyor muyum? Mikrofon düzeyim. Hazır nakile? Azıcık udayın uğramasam bilmedim. Arasında boğuluyor bir şey. Bolya. Borsa men kâden online oldu. Bolya tezden aydan. Son asıl bizim neme tema yani elektrik maşinler yani umuman alanda renewable enerji üstünde mesela ne için renewable enerjiye gerek. Son dünyanın temperaturasının artmağı global warming'a eşitlensinz yani dünyanın temperaturası esasen son 60-70 yılda artık var ya da bulam nämeden bolýar esasy kontribütöri howan hapalanmagy. Günden gelýän energiýa, ýerde çykarylýan energiýa dünýäň ýani şu atmosfera hapalanýar we daşar çykana dünýä gyzyp başlaýar. Meselem berde ýani CO2 lewellleri soňky näçe ýylda artyşyny görensiňiz. Soň esas meselem bu ikinci sagdaky skema meselem soňky 10 ýylyň dowamyndaky CO2 lewelleri howadaky görüşüňiz ýa şeýle gat artanda soňky bir näçe ýylda. Muňam kam gowuluk getirmejek belli. Soň häzirki ýaly meselem bir problema çykdy boljak bolansaň ay bolýar 3-4 ay öýde oturalyň da diýer ýaly ýa-da 3-4 ay ýani hiç keýlek atmosferany hapalamalyň arasalansyn diýer ýaly däldi meselem NASA araşdyrmalaryna görä CO2 300 ýa-da 1000 ýyl arasy howada durýar. Şoň üçin biz öňünden aladasyny edip başlamaly. Köp ýurt şoň aladasyny edip başlady. Meselem şu ýerde käbir sanlar goýdum. Meselem Ýewropa 2030-dan soň, ýani newit gaz bilen işleýän maşinlaryň çykarylmagyny gadagan etmek pikirlenýär. Köp ýurt şoň ýani meselem UK, Frans, Kanada, şoň ýani Meksikada meselem 2030-da yani ýoldaky maşinalaryň 30%-iniň elektrik bolmagyny isleýär. Yani köp ýurtlar şoň ýançak dağıtlar var. Umuman alanda 2040-dan soň yani newit bilen işleýän maşinalaryň köp ýerde gadagan edilerde çykarylmasy. Öňki çykarlanlar belki sürülip biler ýöne. Täze çykarylmasy gadagan ediler diýip pikir edilýär. Soň bir tipikal ýani bir normal elektrik maşinine ähli bolýar. Şeýle bataryalar köplenç aşagynda goýulýar. Paşty 30-90 kWh arasy batarya ululuk güýji bolýar. Yani mümkin manis bolmalydyr käbir kişi. Ýöne umuman aýdanda 500 kilograma ýakyn batarya bolýardy maşinda. 1 sagat charge etmek için, zaryat vermek için 1 sagat alýar. 150-550 kilometre arasy, yani gidip bilýär bir zaryatda. Indi berde yani ulu aralyk vardyr. Meselem käbir firmalar köpräk, meselem 500-400, käbir firmalar meselem kiçiräk, yani meselem 150-200 kilometre bilýär. Soň diňe bataryanyň bahasam yani 6.000-15.000 dollar arasy ýetýär. Soň meselem Tesla'ň çykarýan maşinlarynda esasen şun yani 18-65 nol diýip batarya oňa gowrumda size. Ondan soň paşty 4.000-8.000 arasy şun ýani bataryalar bolýar. Ondan soň biz ýöne meselem şun ýani batarya ýasadyk, ýöne köplenç biz laboratoriýada research edende şeýle kiçijik meselem 10 milligramlyk tatlyk batarya ýasap şoň üstüne deney etýär, eksperimentasiýa etýär. Bir batarya nähili işleýär? Tipikal meselem şu lithium cobalt oxide, ýani telefonlarda, laptoplarda bar bataryaların 90% töwereni şular eýeleýär häzir. Ondan soň bir tarapy anod, ýani minus tarapy, soň elektrolyt ikisini araşdyrýan, ikisini arasynda durýan
bir liquidde soň sağ tarapda da pozitiv tarap hem katot bolýar. Ondan soň şu lisyum bir discharge edende ýani ulananda ýani anoddan katoda gidýär. Soň zaryat berende de izni ýaşaýlara geçilýär. Soň batareýlardan her hilek propertiler gerek de bize mesela elektrik maşinler için batareýaň bahasy ýani şoňa üns bermeli bolsaň enerji density'sine üns bermeli ýani şul gowrumdaky batareýda näçe energiýa saklap bilýär. Güýjüne üns bermeli ýa nähil tiz zaryat etýän esasen. Mesela köp kişi ýani batareýa utarsa ýani ýolda durup bir sagatlap garaşmak islemez de zaryat bolunça. Soň cycle life ýani näçe wagtlap ulanyp bilýän şu batareýa stability safety ýani howpsuzlygy da soň bir materiallar ýani materiallar ulanıljak materiallar köpmi barmy niýde bar. Soň mesela electronics mesela telefonlary düşünüp ýazdym da bulary aslında bahas kan hökmanda mesela telefonlara seredin. Sebebi ýani kiçik batareýa ulanylýar $4-5 ýasalýar ondan soň $40 10 hesap qymmat material bolsa da ýani kan problem edýär ýani $600-700 telefonlar. Soň ýöne enerji density hökman sebebi ýani soň kutur esasen kiçik ýençe telefonlara üns berip başlandy. Soň power onça hökmanda mesela soň ýani kan onça zatda da maşinlan ýaly mesela. Soň cycle life hem gatly bir zatda mesela maşinlarda näme bir maşin alsan bir 10 ýyl 15 ýyl ulandylar. Ýani sen ulanmasaň başga bir ulandy. Ýöne köpler telefonlar 2-3 ýyl soň ýani çalşylyp goýberýär şoň üçin onça hökmanda gerekli ýöne onça hökmanda. Safety gerek, material kan gyzyklandyran köp materiallar. Grid storage'da mesela bir şäherin energiýasyny mesela saklamak üçin ulanylanda baha gaty iň esasy zat enerji density hökmanda bir burçda goýsaň, boş ýerde goýsaň durýar da power'ym gaty bir hökmanda ýöne cycle life gaty gerek mesela bärde 40-50 ýyl işlejek batareýalar gerek de, ulu batareýalar. Soň safety materials olum hökmanda. Soň bir topar batareýa görnüşleri bar, mesela lisyum aýan batareýalar, soň sodium aýan batareýalar bunun esasy arzanlygy sebäp bilen ýani üns berýärler. Ondan soň ýani pratikde edilip biljek zat ýöne lisyum aýan esas iň köp ýani ilmi işedilen iň köp ulanylan batareýa. Soň multivalent batteries diýip başga magnezium, kalsium, alüminyumlar bar ýani praktikada ýani hiç edilip görülmedik de ýani laboratoriýada dam etmek kyn. Soň kan geljek 5-10 ýyl içinde bolar edip beýle batareýa. Şoň üçin men esasy ýani lithium based batteries ýani lithium batareýalar hakynda gürülecek. Mesela şu ýerde bir topar materiallar bar da ýani hemmesi de ýöne bir topary. Soň bir batareýda ýani anod bolýar, ýani minus tarapy elektrolyt ýani separator arasyna ýerýär katot plus tarapy. Soň bärdak batareýaň energiýasyny näme belgileýär o näme gerek. Birinciden näçe lisyum ýa-da näçe charge saklaýan mesela şu x aksisy öne gerekli. İkinciden ýani potential ýani voltaj tapawut iki anod bilen katod arasynda. Näş potential ýani y aksis. Soň mesela anodda mesela grafit ulansaň ýani 0 volta ýakyn. Soň katodda da mesela şu ýerdäki bir material ulansaň ýani voltaj tapawut batareýa voltaj 4 zat bolýar. Soň ýani bäram kapasite mesela silikon ulansaň has bowy ýöne bir topar problemler bar. Häzir iň esas grafit ulanylýar ýani anodda, katodda da kobalt oksid ýa-da şol ýani materiallar ulanylýar. Soň aslında silikon mesela lisyum ýani 1980'lerde ulanıljak boldy. Ýöne aýynda ýanyp odalyp zadelyp gaty problem aldy. Lisyum reaktiv bolan soň ýani lisyum metal şoň üçin goýuldy. Indi täze üstünde işlenilýär ýöne tak ulanmaly. Silikonun problemesi mesela zaryat berende ýani 3S gowrum ulanýar 3S çiýişýär. Zaryat ulanan wakym 3S kiçelýär. Ýani gaty hiç stable däl de ýani şoň üçin praktikada ulanýar. Ýöne üstünde işlenilýär nädip şoň üstünden ýerleşdi. Häzir mesela Tesla ulanýany şu ýerde bir ýerde ýani nikel ýani manganiz, kobalt, alüminyum ýani edilbärde ýok ýöne şu ýerge gelýär.
Soň enemsi iň köp ulanylýan batareýlar, köp elektrik maşin çykarýan batareýlar, ýani elektrik maşin çykarýan firmalar şu batareýly görnüşini ulanýar. Nissan Leaf meselem lityum manganez oksayd ulanylýar. Meselem Tesla Hytaýdaky firmalarynda LFP lityum iron fosfate ulanjak bolýar. Şonu ýani her geljek ýani şu ýerden özüňe görä seçişdir bermeli. Ýöne bulan hemmesi bärde da ýani gat materialyň. Meňem esas üstünde işlerim lityum oksygen batareýlar şeýle. Yani gat kapasite var da mesela şu yerdakilerden taştığı bunu. Yani näçe diýsen 6-7 esse köp enerji berýär. Ondan soň yani bärde hemme propertilerde yani şu yerden islandyň şu ikisine görä seç bermeli de bir topardaklar pikirlenmesin. Bahasy, stability, ondan soň näçe cycle edip bilýär, ondan soň energy efficient şon ýara. Soň lityum oksygen batareýlar barada gysgaça aýtsak, yani anodda lityum metal bolýar, separator bolýar, soňam katodda bir poros, yani karbon bolýar. Soň oksijen meselem howadan gelýär, lityum anod tarapdan gelýär, reaksiýa girýär. Yani lityum peroksid öndürýär. Yani şeýdi hem energiýany saklap bilýär. Soň zaryat bereňde de şu lityum peroksidlar yani dekompoz bolup lityuma izna anoda gitýär, oksijen howa gitýär. Demelýän batareýalar bu könürak bu grafik könürak ýöne meselem şu ýerde deňeşdirende meselem görýänsiňiz lityum ýanyň efesli esse köp energiýa saklaýar. Yani bu taraplaryň high capacity köp energiýa saklap bilýär. Arzan, yani oksijen howadan alýar. Karbon emme ýerde var, lityum arzanrak. Yani materiallar köp. Ýöne problemesi rate capability, yani tiz zaryat berjek bolsaň ýa-da high power bir zat ulanjak bolsaň gat az capacity edilýär. Cycle life gat az meselem käbir batareýlary 1000 gedek ýa-da 2000 gedek zaryat berip ulanıp bilýän. Yani bularda yani 50-100'e yetip bilsen degen waylat bermeli, yani gatyn cycle life az. Energy efficiency az meselem yani zaryat bereňde has köp enerji ulanıp energiýa içine goýup ulananda azrak energiýa alýan. Birem yani praktikalda yani şu teorida görkezilýär high capacity'ni almak gatyn. Soň bärde meselem men bir eden işim yani şeýle bir yani men özüm aslında computational scientist yani bir paşty 70% işim kompýuter biliminde geçjek yani eksperimentasiýa gat az etken. Soň şu ýerde bir eden bir işimiz bar şeýle bir material berseň soň yani tomografi suratyny alsaň ýa-da kompýuterde şunyan structure'mız bolsa batareýda nähil energiýa berer diýip sorasaň şonu predict ederýärli bir yani programma ýasadyk da. Soň meselem şul bul öňkü literaturada şonu etjek bolýan programmalar bul biziň geliştiren programmamız ve literaturaдаky yani eksperiment edilen yani experimental testler şeýle. Soň meselem öňkü şu yani şu wagt için ulanılan yani continuum modeller hiç şu experimental trendleri yani experimental resultlar hiç reproduce edip bilen noktasaman köp kişam yani şeýle ütgeç meselem birine göre pore size'ına göre artýar kapasite beýleksinde azalýar. Ay ütgeç materiallar ütgeç dat bolýardyr diýip hiç kim belli bir açıklamasy ýok da ýöne biz şu modelimiz bilen şonu açıkladyk meselem. Soň başga bir eden işimiz lityum oksijenin rate capability'sini arttırmak. Biram kapasitesinden biraz arttırmak. Rate capability näme diýmek orada? Meselem bir batareýa diýelim meselem 10 sagatda zaryat berjek bolsam, meselem yani 5 mAh zaryat yani alýar bolsa, yani 10 sagatlap ýuwaşlyk bilen discharge etjek bolsam, ulanjak bolsam. Ýöne şonu yani meselem 1 sagatda discharge etjek bolsam, yani bar energiýany 1 sagat içinde çıkarıp aljak bolsam, yani nide yani neredeyse nide bolsa meselem yani kat yani nola ýakynda meselem bärde 4 bärde nola ýakyn yani. Sen high power bir zatda ulanmak gatyn bolýar meselem maşina goýsaň şunu tiz sürjek bolsaň yani gat az energiýa berýär. Yani derejä çok galýar. Ýöne biz şu ýerde eden dadymyz nähil şu ýere bir yani magnetik nanopartikelleri yerleştirip katoda şonu yani edip meselem our new cell yani bizim eden işimiz bulan referans yani standart bir cell. Şeýle görseňiz meselem
discharge current'in 7 saat olsaňa meselem şundan epeslik kapasite ýa normaldan ýani epeslik esse köprak köp enerji alyp bilýärdi ýani şuny ýani power az bolansa meselem şunu tiz zaryat berip tiz zaryatdan aýryp ýani şonu ýani şekilde ulanyp biljek şekilde getirdik. Soň başga bir eden işlemiň biri aslında bu ýöne özüm için soňundan makala ýazan bolduk. Ýani gat köp makala çap edilýärdi her ýyl, her wagt. Şoňa görä adam zat bolýan nähili. Soň emmesini okap ýetişmek kyn. Şoň üçin men özüm programy ýazan wagtym şeýle görün. Python'da ýani käbir zatlar teknikler ulanyp meselem bir makalany internetden alýar, ýani şu lesim okçy barada ýa-da näme barada. Yani main focus yani makalan esasy etken barlar näme soň näme materiallar bolupdyr, nähili kapasitesi var. Soň şu program şeýle yani bir topar analiz berýär. Soň başda diýişmeýär özüm için etdim ýa-da iş maksatlaşdyrdım diýip soňundan makala ýazyldy diýip professorlar onu ýazdyk. Soňundan meselem geçenlerde yani Faraday Institute Angliýanyň uly battery research network var. Şondan bir maňa ýazyp eş programmy meselem bütün batareylara barada ýazylýan makalalarda ýa data mining üçin ulanyp bilersiňiz diýip şonu ýazjak. Dat boldy oň bilen biraz işleş başladym. Şonu ýa database ýa nähil materiallar ýa şu barada iş ediljek bolýardy. Soň bul täzerak dat meselem muman köp ýani meselem şu test ýani bul meň işimde edil bu. Ondan soň meselem bir topar batareýlary ýani satyn alsaň bir bazara gidip ýa Amazondan hemmesini discharge etseň ýani bir näçe gerek cycle etseň de ulanyp zaryat berip hersi ütgeş şekilde tiz çöp galya käbir ýani 100 gezekden soň ýani çöp galya batareýa käbir 1000 gezege çenli gitdi. Şunu ýani predict etmek gaty gerekli. Hatta mesela maşin firmalar bir batareýa goýsa köplenç 8 ýyl garantiýa berýärler mesela. 8 ýyllap şu batareýa işleýär, bolmasa izne getirip biz täzesini berýäs. Ýöne eger şunu bilmeseler diýelim mesela 90% batareýa 7 ýylda çöp galjak bolsa, hemme batareýa izne gelýär diýmek de taşdy. Şoň üçin hem ýani firma gaty ziýan çekýär. Şoň üçin firmalar şeýle ýani predictive modeling zat edip ýani bir batareýa çykarsalar, şu näçe ýyla gider dogruda hem şonu biljek bolýarlar. 8 ýyllap test etmek için wagtlar ýokda. Şoň üçin meselem ýani şu ýerde gaty ýani simulation ýani physical modeling ýa-da machine learning gaty köp ulanyp başlandy. Soň bizem meselem täzerak başlanýar Jaguar Angliýada bir firma bilen bile zat edip şu barada biraz iş edip başladyk. Ýani şu näçe ýyl batareýa ýani lifetime näçe bolýar. Başga bir täzerak indi bu täzeden indi başlamaly. Yani Faraday Institute Angliýanyň Battery Research Network. Yani developing countries esasen Afrikada zatda arzan batareýler nädip ýani develop edipler. Yani şolaň arzan ilýetler alyp biljekler. Soň zinc battery diýip gaty arzan batareýa bar. Ýöne enerji ýani kapasitesi kanda ýöne gaty ýani arzan bolup biljekler. Şoň üstünde bir ýani täzerak başlamaly işimiz düşünýär. Soň belki bul gyzyklanýandyr sizi meselem elektrik maşinlaryň sanlarynyň goýaýyn diýdim de ýani meselem ýylda ýani satylýan elektrik maşinlar meselem ýurtlara we azatlary bar. Gaty tiz artyp barýar, birem ýani ütgeşik firmalary meselem Tesla iň köp satýar, ýöne bir topar başga firmalarym bar. Elektrik maşin satýan. Şeýlerak ýani esasen hem häzirler Hytaýda gaty köp elektrik maşin satylýar. Mesela köp ýurtlar zat etýär, insentiv berýär diýen, kömek mesela Hytaýda $7,000 elektrik maşin alsaň, ýani diýelim $27,000 bolsa, $7,000 hökümet төлýär, $20,000 төлýär. Ýa-da Amerikada da şoňarak ýöne biraz säkelit köşkrak 7,5 miň ýöne tax break hökümde geçýär. Soň Angliýada da şoňa ýani Ýewropada da şoňa zatlar bar. Umuman gaty köp üns berilýär. Dinläňiz üçin sag bolun. Soralaryňyzy alyp bilersiz. Köp sağ olaman geldi. Ya Doktor Toraýew. Soralaryňyz bolsa, eger Zoom'da gatnaşýan bolsaňyz aşağı Zoom'dan Q&A diýip buton bolmaly. Şo taýdan sorap bilersiňiz.
Eğer YouTube'dan atlaşan olsanız chat kısmına yazsanız onu Zoom'a geçireriz. Şimdi yankı Tesla deydin başka kampanyalar var. Amerika'da başka da vardır ama ben Amerika'dakilerden bilen şular researchlarını özleri ediyorlar mı ya üniversitelerle işleşiyorlar mı? Mesela Tesla tapan bataryayını edil consumerlar için revolüsiya da Korniyada akademiyadakiler için belki değildir yani şol ne taptı öyle research taptı mı ya bir ulan collaborate etti mi ne? Yo mesela yani köplenç yanlış düşünülen ve hatta mesela Tesla diyanızda mesela yani aslında mesela Tesla'nın bataryalarını Panasonic çıkarıyor mesela Nevada'daki Gigafactory yani perkolama mesela Panasonic Japon'un yani batarya yani manufacturing adamları var Tesla'nın injinerlerine ha boldu şu indi al onu var diyenler onlar gariye bolya batarya çıkardı bir şeyle özel yani batarya community'de biraz perkollar var da yani aslında Tesla yani bataryaydı yani fundamental research kan edeno. Yani mesela tayar mesela yani NMC ya da NCA zatlar yani ay paşti 30-40 yıl var bilinmeyen zatlar da şu bilinmeyen zatlar alyada engineering optimization et ya mesela heat management yani temperatura kızsa nahil ol yani nahil zaryat etlias yani şun için şun yani köp zatlar et ya da mesela lifetime prediction mesela şu batarya ne açıyla gider diye mesela Kanada'da Jeff'ten deyip bir bilen collaborate etti yani o pensiya çıkıp gittiğinde geçen yıllarda yöne şun yani aslında Tesla bataryalarda fundamental research eden da engineerçilik optimization etti yöne başka firmalar etken mesela Renault var yani Fransız firma Renault diyeste ondan sonra o fundamental research'a katkı yapıyor ya da Toyota var ondan sonra ya da şun yani mesela Jaguar'a kendi yönü şun yanırak kabur firmalar etkiyadı. Yani yönü kapsi tayazadı alıp şun optimize edip şun ulanmak isteyenlerdi. Yani kıyız kaçaysa. Düşünüklü. Eğer dedin bir sürü firma çık geliyor Amerika'da Lucid diye mi, Rivian diye mi, Nikola diye mi? Hani onunla bar olan research'ı onu özlerine göre optimize edip maşin haline getiriyor. Yani böyle yani umuman ise belki yanlış bu yöne kötü şeyler yani kabir arasında öz research etkenem var. Yönü yani o bir 50% vermeli olsa bir 85-90% tayar zat alıp optimize edip şundan ya Düşünüklü. Tesla Supercharge ne hile ediyor deyip soruyorlar anonymous attendee. O Tesla Supercharge aslında zaten yani mesela bataryalara yani nahil amper yani nahil charge versen şonça yani tez zaryat alyada mesela şu yerde bir grafik görküdeyim. Kayıtacak da böyle. Şu yerden gideyim. Mesela şu yerde de mesela yani bataryalar mesela yuvaşlıkla zaryat versen diyelim mesela 150 mAh yani zaryat veriyorsa mesela silen manis mesela 1 C demek 1 saatte charge etken demek 5 C demek 1 saat bölmek 5'te yani 10 minut bol yani 10 minutta charge veren demek. Şöyle supercharge hem batarya edip bilya yani supercharge'den da az kapasite oluyor. Şunun için Tesla köplenç ulu batarya koyuyor gereğinden artmaç. Sonra supercharge et yani elektronlar yani bataryanın içine sürüyor. Yani ya 50% dolsa da köp yere yeterli. Şunun için Tesla'nın esas trigi zaten yani esası hiles değil. Hileden de bilmeyen de umuman ulu batarya koyuyordu köp firmalara seyrediğinde. Bakasından kan çekmeden ok. Şun yanırak. Başka bir soraptır, batır berdiğif. Merkez Asya'da elektrikli ulov bağlarına ne aydıp bilirsiniz diye. Orta Asya'da bağlar var mı? Ay doğrumaysam hiç malumat yok. Yok yani elektrik maşin.
Yani men bilişimçi aslında yani Kazakistan'da zaten Tesla body beştim bir yerlerde yönü. Yani gat kendelde. Yani research yok yönü body beştim da maşin var. Body yani maşin alan body beştim yani edil yani research yani en azından men doğrumaysam makala dengelmedim de yani şu bataryalar elektrik maşin üstüne yani Merkez Asya'da makale yazılan. Inni bu elektrik maşinlerinin hatam batarya yasama için tebiğata berliyen ziyanlar kavat nıtayalarda mesela ne bileyim şu ulu maşinlerse ziyan veriyor oğlum ulu maşin yani sedanlarsa ziyan veriyor ne altı motorlu maşinlerse bataryayı hani sizin en maksadınız tebiğata kömek etsin bataryayı research ediyenizde ve elektrikli maşinlerin mesafeyi maksadı şu da ya da satanlarını hani tebiğata has peydarlı. O tema nahile kol yani batarya yasama için ulanılan maddelerin çıkarılışı da tebiğata uluyan veriliyor dedi. O yani aslında doğru aytdığınız yani mesela umuman bizim yani maksat neymiş şu tebiğata biraz da olsa koşan olsun biraz az karbondioksit çıkarılı da son bataryayı öndürmek için da çıkıyor mesela azrak yani karbondioksit köprek çıkıyor beyleklere seredinde yönü mesela sürüp başlansın yani mesela maşinin içine koyulan yani engine bile yani benzinli maşin on efficiency mesela elektrikliler hatta arası köp efficiency veriyor da. Şunun için yani mesela bir maşinne çıkıp sürdüğünce şunca zat oluyordu mesela şu grafiği görürsem voltlar mesela. Tesla mesela yani Tesla Impact Report 2019'dan alınan bir surat. Yani mesela average mid-sized internal combustion engine'de yani nevtli işleyen maşin. Yani manufacturing'de şunca karbondioksit çıkıyor. Yani sürüp yoranlatmam şunca çıkıyor. Mesela Tesla Model 3'te mesela şunu yazarak yani epeyli az çıkıyordu. Ya da bir yerde koyulan mesela yani aslında ben şunu has realistik gördüm de mesela yani Volkswagen'in adına göre yani mesela bataryayı öndürmek için yani iki sete olarak karbondioksit çıkıyor yani havan hapalamak için. Yönü sürüp yoran vatın kat az çıkıyor beyleklere seredinde. Yani sürüp yoran vatın aslında çıkanak yönü toğ çıkarmak için ben yani gazdan, kömürden toğ çıkarılan için yani şu toğdan gelen zaten. Şunu yanırak yani umuman alsan bir elektrik maşin ne çıkıp yıl sürsen şonça yani neutral işleyen maşinden az yani çıkmayıcı oluyordu. Yani mesela bir elektrik maşini alıp bir yıl sürüp atık görsen onda ziyanlı. Yani mesela 5 yıl 6 yılda sürüp başlasan onda neutral işleyen maşinden kat az karbondioksit çıkarmaya başlıyor. Düşünüyorum. Şimdi şu Steindaki schemada diesel bilen BEF diye arada 20 önemli bilemek ton mu 20 tapatladı ton mu? Ha. Ay şu kilogram öýden var men pikirim. Kilogram mı? Yani 20. Hani elektrik maşina şu holu arayanlar şu 20 kilogram içinde yemi şonça pulunu hani zadına baha tapavdına diplerim tabi 20 kilogram gatar ada kenar ki sağ taraftaki grafikan ora. Yani mesela yani aslında bu yani şu edil natural yani şunun yanında hesaplanan köplenç şu maşin natural ulanıldı deyip şunu vaat etmeli mesela natural yol geçti. Yani en esas natural yol geçti. Son men pikirim berdi mesela yani maşinin şunça yani mesela 3 yıl ulanılıyor diye mesela diyelim 50.000 kilometre yol geçeceği diye yani aslında yani praktikada bilyası hazır o 90 neçelerden satılan maşinler hem alıp oluyordu. Yani diyecek oluşum 20-30 yıl ulanılıyordu. Son Tesla'nın projection'ım şunu yanırak yani diyecek oluşum yani her kaydanım yalarak yani şunu yani aslında bu birazcık yani pesimistik hesaplama olup bilir diyecek ol yani mesela 3 yıl 5 yıl ulandı ya diysen az tapavdu ol ya. Kerwen çoğanı soruyor. Lityum grafit
maddaları bataryalerde köp bolan ekeni. Buların bazar bahatı gelecekde gymmatlarmy? Nebit galýaly? Yani men pikirim gymmatlar. Yani grafiti bilmedim on laboratoriyada çıkarıp bolýardy. Yani karbon köp doldy mesela. Kömürüm karbon diýip ondan soň grafiti azık gymmatlapdylar. Yani esasen lisiya yani gymmatlar diýip pikir edilýärdi. Sebebi yani mesela sodyum ayon yani başka lisyumdan başka batarya üstünde işleyen esası yani argumenti esası aýtýandy. Yani lisyum az gymmatlar yani bahasam ozalam gymmat. Şoň üçin başka mesela sodyum ýaly materiallar üstünde işlenýärdi. Kılçmamel coğrafy historia ilmi barlarlarla haçan iş ýüzüne ornaşdyryp bolar. Edýän işiňe diýdiňe teoriýamy diýip soraýar. İş yüzüne mesela cover zatlar mesela şu yani lifetime prediction diýdimi? Yani mesela Jaguar ula ýa-da şonyan bir zatlar ula diýen işler. Olar mesela yani 2 ýyl içinde zatda yani firma tarapyndan ulanyp başlar. Ýöne mesela esasen lisyum oksijen üstünde denişlem yani 6-7 ýyl size ulanylmaz diýip pikir etýände sebäbi yani biz bir problemini çözýäs, ýöne 5 tane problem var diýildi dogrudan. Yani başga birem gelip başga bir problemini çözmese, yani batarya ulanmak kyn, yani öz bolmasy kyn şon ýalyrak. Soň yani köplenç aýdylýanlar laboratoriýada edilýän research yani 7 ýyl soň praktikaga geçirilýärdi. Yani şu töwereg. Yani mesela käbirler var, lisyum iron fosfat yani bir makala çıktı şunu yani batarya var deyip 2 ýyl soň hemme kişi ulanyp başlady yani. Yani hemme kişi deyip köp kişi ulanyp başlady yani şeýle käbir outliers var ýöne köplenç 6-7 ýyl soňundan praktikaga geçýärdi. Şu wagtky edilýän şu wagtky maşinlarda yani bärde miller diýilen soň aňyrysy 500 mile çenni berýärler-de. Ya 400-450 mil men bilişime göre. Olu tezde Cybertruck'larda 500 da çıkaracaklar rollerine. Has köp batarya koyup. Şu an sizin ediyen research'ınızda nemede olsa 750-800 dağın olay yani 600 kilometre da oluyordu. 600-650 kilometre. Sizin ediyen şu an research'ınızda eğer batarya industriyada öndürülse ne açarak artık maşlık görer şu anki bataryalardan ya da teşhis yapıyor. Mesela aslında şu lisyum oksijen ulanılsa yani teoride zat bolýar mesela 6-7 köp. Soň ýolum 6-7 köpelmeli. Ýöne praktikada mesela batarya yani anot katot yani ol asıl materiallarda da daşyny gaplayan bir zat bolmagy azalýar ýöne bir 2-3 köpeldirmek diýip pikir etýän o. 2-3 düşünüp. Onlara benzin maşinalar oturup işem yok 2-3 köpelse. Hakyky. Bataryalar yanjyma. Aýdy. Bataryalar yanjyma da diýer awariýada bolaýan ýagdaýynda yanmazlyk üçin siz bir research edýäňizmi? Dip soraýan. Yani men edemek yani kısaça ýöne oň üstünde işleýän gaty köp. Soň mesela yani esasen solid state battery tip zatlar var mesela yani liquid koyulýar batarya ýöne solid yani gaty jism bataryalardan olsam şoň üstünde edilýän işler köpden şu yanmazlyk üçin zat edilýär. Bataryalar su we soğuk havalarda energiýany saklama okuýby deňmi? Dip soraýar Hemra anlamam. Yok deňde. Yani aslında gaty bir ütgäwem duranok mesela bir soğuk hava bolsa mesela 15% zat energiýa azalýardy sebäbi yani rezistans köpelýär, bu köpelýär şoň ýandatlar bolýar. Yani internal resistance şoň üçin mesela 15% mesela diýeli 100 kilometre gidip bilýär bolsam normal hawada soň soğuk gitýän mesela 85 kilometre zat gitýän. Aslında sakal gyzgyndy ulansam aslında batarya için peýda sebäbi reaksiýa kinetikany artdyrýardy ýöne gaty gyzgyna geçden yani mesela 60 gradusdan köpe geçden
ol ziyanlı yöne yani bir 40-45 yani kendi ziyanı yok. Yani aslında sakal şu 40 töbere olması gowan bolup bilerdi. Düşünükli. 45 onu gati jokramasta da adalyada performans şeyle mi? Hova vakat hova. Düşünükli. Solar enerjini saklayan Powerwall ile Elon Musk product barada fikrin ne alternatif var mı deyip soruyor. Bilemek fikrin var mı o Yani fikrim yani aslında Tesla'nın şu maşin dolanyan bataryalarla meňzeşirä edip şolary goýarlardy. Yani aslında yani men fikrim. Ýöne bahasy az gymmatrak yani şu ýeke bir problem şoldy. Şoň üçin meselem häzir zinker meselem üstünde işläp başlajak bolýan. Esasy şoň yani Powerwall yani öýde goýuljak daglar üçin üstünde işleýärdi. Sebäbi yani o ýerde ýem lityum bataryalar bar. Yani biraz kımmat bolýardy yani mesela Amerikada bir bayrak alypdylar ýöne. Yani köp kişi el yeterli bolmany. Elektrik maşinin bataryasynyň ömrü dünenden soň täzeden işläp bolýarmy, recycle edip bolýarmy? Enwärm üçin ziýansız bolar ýaly. Howa yani mesela häzir kobalt aslında mesela köp kobalt Kongodan çykýar. Oňa bir topar problemler var yani slavery yani akırdatlar child labor ulanılya değil yani kendi almak isteyen oklar yani dine şu yani esas şu yerden çıkarsan ne alacak yerlerde şu için nedir mesela kobaltın yani 100%'ına yakınını recycle ettiler. Ondan sonra yani mesela kalan datlarım yani recycling üstünde aslında katkı işleniyor yani intak edilis yani recycle ettiyen yerken yok yani mesela nikeldir, manganezdir, şeyle metalların hepsini recycle ettilerler. Research'unuz üçün size kampanyalar yüz tutýan ya ýöne öz başyňyz meýletini diýenmi diýip soraýar. Yok köplenç yani mesela kampanyalar yani bizimkine akilişle yani research mesela bir funding bolýar orada mesela hökümet aýtýar şunça funding mesela şulugurdan soň sen bir dokument taýarlap yani mesela onun meşguliyetlik yani proposal research proposal ýazýar mesela men şunu ýandatlar etjek şunu ýandatlara peýdasy var şeyle soň tapşyrýan ondan soň şondan pul gelýär mesela häzir kim yani men häzir ketýän işime funding berýän mesela Angliýa yani Engineering Physical Science Research Council'dan gelýär. Yani mesela 1.8 milyon pound töwerek berlenýär. Diňe maňa da yani umuman bir 4-5 adam var. Şoň ýanrak bolup berilen ondan soň şoň yani özüň ýazyp özüň tapşyrýan. Soň kä wagt yani ol biraz az bolýar yani firmalar sana gelip zat şeyle zat gerek edip bilýär. Ya da firmalar yani open college ya da şeyle bir zat üstünde research edecek bir yere gerek şunça funding berýär kim tavşyrýar ondan soň her kişi tavşyrýar soň şolardan birini ikisini üçini öýler seçýär şeyler hak bolýar köplenç. Türkmenistanda batarya öndürmek üçin çiğmal barmy? Diýip soraýar. Bilmedim de dogry aýtsam okan. Okay. Bizde kan zat ýok yani mining zat köýtende töwerende zat mining zat bol zat diýerler ýöne bilemek näme çykýar ýerden. Düşünükli. Bir hidrojen, vodorod olýarmy? Ýok. Hidrojenle işleyen bataryaların geleceği vardı pikiriňiz näçe? Ýalnysy bolanyny sebäpli stor etmek kynrak diýip bilýärdim. Hidrojenli batarya wadi we işlemek ýöne hidrojenli işleyen maşin wadi we bilýän. Yani zat bula karşan boluplar mesela fuel cell'ler var da yani aslında o bataryada da yani enerji çıkaryan da. Mesela hidrojen bilen oksijeni karşıtıryan reaksiýa girýär, su çıkarýar. Şu reaksiýa girende de enerji çıkarýar mesela fuel cell'ler aslında Toyota, Japonya köp adetýär. Yani aslında bataryalarym fuel cell'lerim diýip birazcık da köplen jeňil maşinlara birazcık kynrak bolýar. Sen uly gowrumda mesela hidrojen saklayan, oksijen saklayan bir tank diýildi bir boçka zat, şonýa zatlar gerek. Yani aslında gowzat ýöne yani yeňil maşinlar üçin birazcık kynrak bolýardy. Yani ziyanlı diýip yani ziyan ýok yani compressed gas yani
adamlar yani industry öwrenşen doň üçin ýöretdiler. Gaplar, zatlar bolýar oňuz ýani. Hem biraz oraya soğuk havada bataryaylı maşinlere kızdırmak verilmedi. Hova yani zatlar var. Yani geçen de YouTube video gördüm Tesla'nın property'ler deyip yani maşinin oynayaklar deyip de ondan sonra yani umuman o yani kızdırmak yani gerekli yani gerekli deyip zat bolýar bir hekaye ve ne açılan yani samalyoda lityum oksijen batarya ekiplerler samalyoda birazcık soğuk bolansa yani batarya çala soğuya ve içindeki internal resistance artýar. O zaman batarya yani samalyot için kullanılan yani elektriği zat için kullanılýardylar da şoň için eyle bolsa. Ondan sonra şon tiz zaryat aljak bolýarlar weli batarya tüselap başlaýar. Ondan sonra yani Airbus yani gonmaly bolýardy yani şon ýan zatlar var yani mesela şoň için yani soğuk wagty tiz zaryatdan yani high power bir zat ulanjak bolsa mesela soğukda maşynyň birden tiz soğuk başlajak bolsa yani köp tog geçirmeli bolýan rezistansy köp şoň üçin tiz gyzýardy. İçindäki esasen şu liquid zatlar, organik liquidler yani yanıp ya tüselap başlaýardy. Şoň üçin köplençe çala gyzdyrýarlar. Tesla maşini bataryalı maşini ýa-da kızdyrýan. Start etýän. Bataryaň özü bilen azıcık tog alýarlar. Bataryadan yani azıcık tog alsaň kän ziýany ýok soğukda. Şoň üçin bataryaň öz güýjüne alanyp özüni gyzdyrýarlar azıcık. Düşünüpli. 2050-nji ýyldan soňra uglawadorod serişçileriniň bu torjagy barada aýdylýar. Siziň we meňdeş ilmi barlarlar şu döwür içinde tamamlanyp täze şertler emele gelermi? Soraýar. Uglawadorod şertleri. Serişçileri, resources. Uglawadorod diýdik näme bolýar men düşünmedim. Benim şonu şu tercüme çekolatynyň kimya tapagalanma köp faktorly kimya ama ingliz dilini öwrenen soň uglawadorod näme diýip bilmän. Ya bir roza ya da uglawadorod näme ka? Fossil fuels mi kaýar nebit gazat? Bilmedim. Doğru. Deme. Bol geçen yılla ýoga. Geçen yılla o bir deme ýerde sonra ýerdi. Carbohydrates diye. O yani kutorjak diýerler. Mesela otuda bir fizika mogalymyz barda. Şeýle sapa okadyp yani fuel cell'ler yani şu nebit gaz mesela 50 ýyl soň 70 ýyl soň kutorýar zat şol ýan bir zatlar diýdi izlenem. Menem siziň ýerinizde oturan wagtym maňa da şeýle diýipdiler diýipdi. Yani diýjek bolsam köp kişi diýýär ýöne oturmazmy kadýan. Sebäp teknologiýa ösmek bilen has çuňdan alyp bilýärler, eýdip bilýärler mesela täze çykan zat şeýle gaz doğrudan alyp bilen oklar ýöne täze teknologiýa bilen alýarlar. Ýene başga tarapdan seretseňem, yani daş döwründen daş gutoran üçin çykmadyk diýip bir söz bar da. Yani nebit gaz gutarmak diýip nebit gaz ulanyp ýörmek çok manymda eken. Yo, biram has efficiency artýar da, näçe çykanda has elektrik maşynyň çykmagy bilen asar edilmegi mahmal başga ýerlerde duranlar bolan. Bir soraýa maşyn aljak bolýar edýän, Orad annameret tutýar. Tesla mi ýa-da Rivian mi? Rivian diýip bir Amerikada bir kompaniýa bar, bilýärmi? Ýok. Inniki ýyl şu pick-up traklaryny, bir SUV'lerini çykarmadylar. Ýok, bilmedim yani. Tesla yani garantiýatdyr yani köp kişi alansaň. Bu. Yani Tesla wasoň mesela Nissan'ın maşinleri normalca yani Rivian'a bilmedim soň mesela Jaguar I-Pace diýip bir zat bar. O baka sakal gymmatrak ýönelim gowy. Soň şu bir topar bar bile yani. My resources sponsored by Jaguar. Yani men edilken haýsy maşin nähili gyzyklanıp göremekden. Düşünükli beýleki maşinlara näme reklam etjek bolsaňyz fan dediň. Aman geldi doktor Töraýew ondan. Maşinaňy da bor. Emran Muhammed soraýar, ýollar alsaň diýe maşina zaryat berme mümkinçilik barmy ýa-da başga bir çeşmeden akkumulýator ýa-da? Edil maşina kän edilen oýdan o. Yani ýolda galsaň on bilmedim ýa-da dogry aýtsam.
Men yani aslında tok doğrudan yani bir bataryaydan beýleki bataryaya tok geçirip bolýar. Yani yolda kalsan yani zaryat etme zat bolup biler, yani belki bir kabel zat gerek bolup bilerdi. Şonýancak. Batarya değiştirerek yakında Rolls-Royce Company Nuclear Energy Based Engine'ini işlep başlattır. Nükleer enerjinin ulanışı var arada nahil ötüşler var mümkün mü diye onlarla. Yani edil maşinda ulanlar oydan okuyanda mesela nükleer enerji var arada köp iş edilýär. Mesela Bill Gates'in hem dağıtları var. Yani fusion enerji esasen yani radyoaktif waste kalmayan. Mesela köp kişiler diýär mesela yani solar gowuzat yani mesela solar yani dünya bahar enerjisini solardan almak için mesela yani kellemden atýan ýöne paşdy şu tövere gurdatdy. Mesela Amerikan bütün ýerini kaplamaly solar panelli dünya enerjisine yetmez üçin şonu ýaratdy da. Yani solar gowy ýöne hemmesine yetmän biler zat şonu ýaratdy. Soň esasy yani şu fusion yani nükleer yani alternatif solution bolup biler diýip pikir edilýärdi. O research köp edilýär bu arada da. Is there major differences between EV energy storage versus solar energy storage? Yeah. Yani zat var yani esasy yani käbir zatlar var mesela solardan enerji store edecek bolsam power can hukmanda doğrudan yani solar panel öýüňdedir ya bir ýerde durandyr şoň üçin mesela bataryanın enerji density mesela kiçilik ulluğu kan gyzyklandyran nokta. Şoň yani käbir zatlary yani aýyryp bilýän şoň üçin yani mesela arzandyrak bataryaga da üns berip bilýäňde. Ýöne maşinlarda mesela enerji densitysi yani gaty gerekli mesela az ýere köp enerji sığdyrmak. Bilen mesela yani power mesela maşin yani tiz zaryat bermek üçin, tiz durmak üçin yani şoň zatlar yani sakal tapawutlar var ýöne. Yani asıl yani konsept şu burada. Bir soruya sizin Python'da programa yazdım diýdiňiz. Open source mu kadip soruya? Yok. Open source ne? Men soramam şol sen research'ın göz urundan makalalar tapýada. Şol sen programmaňy başga urlara urukturup bolýan, ulanyp bolýan şonu. Yani aslında kanonça 3 gradım dağılır yani 3 gradım deyip mesela yani keywordları, zatları yani termleri seçeceği yani bir tekstin içinden bir mesela sanlar mesela neçe discharge edildi, neçe yani current kullanıldı. Yani başka uğurlara da ütgedip bolar yani birazcık üstünde işlemeli bolýar. Yani gün şu burada dalıp ulanıp bolmaýardy. Yo Google Scholar'da näme tapady thinking? Yo Google Scholar yani zaten men asıl etmediğim sebebi yani Google Scholar'da yani yazıyan bir topar makale çıkıyordu orada. Ondan sonra yani o yerde yani mesela lityum oksijen batarya diýsen şu lityum ve oksijen sözü geçen zatlar çıkarıveriyor yani şu yerde. Ýel mesela 1000 sanda çıkıyor yani aslında sen görmek isteýänin 100 sanda. Ondan sonra biram yani şu içindeki sanlar zatlar mesela yani data mining ýalda eden nokta Google Scholar'da orada. Ýöne bärde mesela şu materiallaryn onyaklar diýen şeýle görkezýär. Şunça makala şunu ulanyp ýa-da şunça kapasitesi bar, şunça makalada. Şonu ýanyrak. Sizin şu wagtky research'uňyň dildary Farhat Gatary, dildary. Sizin şu wagtky research'uňyň timeline'y nähili postdoctoral research üçin belli bir gutaryan wagty barmy ýa-da goýulanmy? Ýa-da mundan soň planan näme? We mundan soňky ýa-da dälany? Yani o yani men asıl gelenim yani 2 ýyllyk yani ýene 1 ýyldan gutarya. Ýöne de görmelde mesela yani o dogry maýsam bilemokdaran yani 1 ýyl soň näme ederin yani bir zatlar çykarda dedir. Ýöne köplençe o postdoktoralda yani 1,5 ýyl, 2 ýyl, 4 ýyl şonu yani ütgeýärdi yani 1 ýyl etýänler ama ýöne menki 2 ýyllyk. Ýöne mesela täze tawşyran proýektlerimiz mesela şolaryň batlar var ýani dowam etjek diýsem edip bilen ýöne bilemokdym pikirlenmeli bir ýyllar. Siz özüň laboratoriýa urup hani bir universitede edip özüň laboratoriýada research etme bolýarmy? Ya ba bolan laboratoriýa edip işlenýärmi umuman? Yani oň üçin yani özüň laboratoriýa gurmak üçin entek men gadım birazjyk
Irak bolýar mi edilmeň ýagdaýy yani. Nähil bolýar mesela PhD yani köplen şeyle gitýärdi mesela PhD'ni tutarýan. Soň yani 5 ýyla ýakyn töwerek sen research etýän yani postdoc ol bolşan yani. Soň 5 ýyldan soň early career researcher diýip bir funding alyp öz laboratoriýam kurup başlaýan. Yani mesela men PhD tutaranda yani 1 ýyl bolup sähel geçdi-de. Yani menki entek yani öz laboratoriýam zadym ýok. Şulurdan okumak isleýänlere ýa-da gyzyklanýanlara näme maslahat bereň? Aslında o yani okusalar o yani nähili gyzyk yani en azından men üçin de gyzyklyjy olur. Yani mesela yani bulugurun gowy zaty mesela men yani köp da yani mesela kimik bolsaň, fizik bolsaň ýa bolman kompýuter bolsaň yani köp zady peýda etdiler ýa-da material scientist, engineer yani hemme gurdan adamlar bar da. Soň yani şo tarapy gowy zat yani men pikirme yani bir yani bakalavr okap ýören bolsaňyz näme gurulsam yani bir yani master etjek bolun ýa-da bir näme staj etjek bolun da yani şunu gura meňzeşräk bir zatdan. Soň yani Fursatymyz bolsa barlak gördiýäň de hani soň gyzyklansaň. Hakykat yani şonu yani bir yani edil bir dowamly gitjek diýmeseňem bir 2 aýlyk 3 aýlyk staj etseňiz yani en azından görýäňizde nähili halyaňyz zat. Düşnükli. Schlumberger'e gitmediň ökünýäňmi? Yok yani ökünemok. Ökünema, düşnükli. Schlumberger'e gidenler ana gitmedik bolsaňyz nähili kılmaýatçylar ederdiňiz, patentiniz olardy. Yo hemme badyn gowy erbat tarap bolýarlar. Öyle. Düşnükli. Olaňam gowy tarap köpdir. Borla, Doktor Töräýew köp sag bol, beren gurulmaň üçin. Bolýar köp sag bolma çağırandyz üçin, hem dinleýijilerem dinlän üçin. Bolýar täze bir açyş etseň peýdaly ýene bir habarlaşar. Habaret getirelim hemme. Ol köp sag bolun, üstüne bardy edýäs. Köp sag bolun. Köp sag bolun.